Salam ediz vatandaşlar, sağ turan mısınız? Hormatly prezidentimiz, ediz arkadağımızın sayısında her bir illeşlerimizde maşgala ağdı verliğini, yurt parahatçılığını arzu ediyaz. Şeýle ýaşy umyt arzuwlar bilen mihmançylykda atly gepleşigimiziň täze sany sizin bilen mehribanlar. Ediz illeşler, biz adatdakylarymyz ýaly döwletli maşgalada mihmançylykda bolars. Biz sizin isleg arzuwlaryňyzy kanagatlandyrmak maksady bilen Kasymowylaryň öýlerine mihmançylyga gitdik. Mehmançylykda atly gepleşigimiziň mehriban muştaklary. Ona näme? Ady bir gepleşigimiz Türkmenistanyň halk artisti Muhammetgul Kasymowyň döwletli maşgalasynda mehmançylykda. Mehriban telegörjülerimiz, elbetde siz bu sunugat adamlar ýakyndan tanansyňyz, sebäbi her biriňiz bularyň sunugaty bilen tanyş. Ağırçak bolsa, nirde bolsa da bahana tapılar. Yokla. Duşuva kolama, ömrüm sağlama. Bulamazık men o halıma, yasla meni. Döwletli maşgalanyň başy bolup oturan Muhammetgul ağa bu günkü bizi ýyly mehir bilen mihmançylykda kabul etdi. Muhammetgul ağa, sizi şu bizi mihmançylykda kabul edeniňiz üçin köp sag bolsun aýdýas. Sağ olun, gelip durun, elimizden kapı açıktır. Köp sag bolun. Elbetde bir döwletli maşgalada ýurdumyzyň özü şu barada, maşgala binýadynyň berkligi barada, hemem dörejçiligiňiz, sunugatyňyz barada gurrun etmek diýsen ýakymly biz üçin. Ana şu günkü maşgalaňyz, siziň araňyzda 3 tane perdendiňiz bar. Olar biz tanýas, ýöne onu da bir illeşlerimizde bir ýakyndan özüňiz tanış etseňiz. Baş drama teatrının aktrisesi, yoldaşım Ecevay Kasymowa. Hawa Türkmenistanyň at gazanan artisti. Türkmenistanyň at gazanan artisti. Düşümde inemi gördüm. Öňem inem düşüme kän girýärdi. Ýöne köpeglenmän ödümden gaýyp bolýardy. Selvi gıydım, ulu gıydım. İlkinci perdendiňiz. İlkinci perdendim. Birinci gözümün düşen bağlam. Ondan söhbetçan, söhbet tanıyansınız hem bana. Seni unut bilmen, yüreğim unut bilme. Yine de tutup bilmesem bilmem. Seni unut bilmen. Ondan söyleyeceğin Medeniyet Enstitüsü'nün tarihi. Söyle. Ne Şemsatsan gelinim, gıydımam diýýän bağlam, köşegim bilen indi bizim bir maşgalamyzyň agzasy, bir näçe ýyl bäri Şemsatsanam şu baş drama teatrynda artist bolup işleýär. Öýüm taýty, başym bagty hanym ýigit. Gıyd göwnümiň halany, janym ýigit. Şertlem üçin men ýadgarma bar. İlkinji agtygym İskender. Ol söýleýän gapdalyna atýar. Söhbetiň ogly. Onu bärsindäki jerenjan ol Selviň idi. Ne bir körpaktyk Jelalettin eneriň ujagynda otyr. Olam söhbetiň ogly. Bulam söhbetiň ogly. Olam bilen Selviňjanyň gyýdy Melike. 4 atygym bar. 2 gyýdy Iki gyýdy, 2 oglan howat. Bular sunugat goşýar. Yertir imin berip suwa yakayın Gıyrat mini çanvile sen yetir ey can. Akçım alyam getiran çayını. Dogoncan, deriň giňetdirle. Şähtiň açyk, ýüdüň gödüň ýylgyrjaklap dur. Sen bugün näde uçarly? Ay hiçle yöne. Men Tahir'in üstünlüklerini gowanýan. Buýsanýan. İşten ýadak gelýärem dedi. Şular öňümden çykýan ýada bolum aýyrly ýada. Dörejilik işler şoňal bolmaly, muka diýen. Çağda edi diýen atyk onunam süýji diýerler. Näme diýär? Ogul süýt agtyk gaýmak diýip bir aýdylan gurrun barda, öňden aýdylýan. Şol agtyk hasam süýji. Onuň tuwalama bularam Selvijanam bir agtyklam alyp bir ýerden gelip dur. Çağaly öý bazar diýilenne, bazar da. Olu goh, galmagal, her sen bir zat etliýär. Näme çağa öýüň sultany diýilýär. Her seniň bir häsiýeti bar. Bir kesirrak, bir ýuwaşrak.
atasının ogludur ýa-da enesinin gyzydyr, enesinin ogludur diýip agtyklar öz aralaryna paýlaşýarlar. Bam oňýarlar. Oğlu paylaşıyorlar. Atamın oğulluya biri, enemin oğulluya biri, ecemin oğulluya. Yani bunlar günne saylayalar. Bir gün kimin oğulluya, atamın oğulluya. Bir gün hem enemin oğulluya. Bir gün ecemin oğulluya. Bir gün kakamın oğulluya. Onun so haysimiz sulun edenine yok diýmesek, soňça oğlu olaýarlar, soň aktyk olaýarlar. Ya ol artistin çağalar, atyklar bolandan olaýmasyn? Bularym öz aralaryna oýun guraýan olaýmasynlar? Akwa, ol hukman geçýän bolmalylar. Laýym han 100.000 jilwe bilen. Şu biz oğlan kakam öldürücülüğü işgär olan son şahirler, yazıcılar, suratkeşler öýe kän gelýärdi. Şolaryň gurrunlaryny dinläsiniz gelýärdi. Olun şonu bar mihman geldi, bar o jaýa gidin diýen akdy da. Şu öwrensinler, dinlesinler diýip. Indi men öýdüm hem şoň ýalyndy. Diňe bir suratkeşlik hem däldi de kakam sağdam çalardy, gyjagam dutaram çalardy. Köpülönç ýer bilen bizi saz bilen oýarýardy. Canmıştır metin tutmuz dağday Acıl hayat onu anaydılar Muhammed Qulağa şu ýerde öz çağalaňyzy ýatladyňyz bolan mümkin bolsa aýsaňyz, oglanlyk döwrüňiz nirede geçdi? Nirede ösüp kemale geldiňiz? Gök çobasyny, şu Aşgabatyň eteginde, mekteplerde şu geçirilýän çärelerde aýdym aýdýardyk. Gysgaçyk sahnalar oýnaýardyk. Şey dip şol dörejilige bolan, sunwata bolan höwes artyk gitdim kädiýän. Onuň dogry. Hut şonuň üçinem atymyz köpetler satsak bolýardy. At onky. Nämese şonu derdi. Senden beýle ala dawaýa. Köpetler milletiň söýgüsini gazanan bedewmiz ahyry. Ol owamyzyň awraýy ýüzi. Ýok, onu satdyryp bolmaz. Men öz çağalanmada sunwa diýişgär bolun, medeniýet diýişgär bolun, ýa plan zat bolun diýip hiç aýdan ýerim ýok da. Özleriniň saýlan käri. Sunwa saýlaşym ýal çağalanmam hemmesem şu sunwa saýladylar. Muňa da men gaty begenýän, gowanýan sebäbi ne ejeway kimiz şolon halypasy bolýar indi. Biz şu wagt ne teatrda bir zat goýsalar, ýa bir teleýaýlymda çykyş etmeli bolsalar, gelip masa sorýarlar da bir zat okamaly, goş okamalymy ýa monolog aýtmalymy. Onuň öýde oturup şemşatçan bolsun, söýli bolsun ýa ejeway bolan hemmemiz bile işliýär. Men başardygymdan kömek edýän. Diýäniň näme modi? Yigit bolma usulardan. Sağa bulur ho. Nämen kördür öýdýän. Ýene bir gede gaýtalap aýdýan sağa bulur. Bulara ýazsaňam nol ýerimden artyk zähmet hakyny ýazyp bolmaz. Hay modi. Edebi dili, sahne dilini öwredýärse, öýde taýýarlyk görýär. Hawa. Mehriban tomaşaçylar şu ýerde bir zat ýatladasym gelýär. Muhammed Qulağanyň perzentleriniň ählisi Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň kino we drama aktýory hunerini tamamladylar. Ýöne bir zat aýtyp geçetim gelýär. Söýle häzirki wagtda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talibi ol televiziýa rejissory ugrundan okaýarda. Indi hemmeňiz kino we drama aktýorlary. Gel söýli televiziýa ugrun taýlatdyr. Yan haýdysym ýa öz söýen kärdir da, saýlan kärdir da. Ýöne umumy sungatyň düýbi bir da aňyrsa bir şemşatçan teatrda, ejeway teatrda filmem şoňlar medeniýet ugrundan söhbetçan aýdym aýdýa. Senin sözün Söydürdüm ana yar senin kıymetin Pervana ödüm Güllürdüm uzun Sana soğudum yar Bu söygüyü sadım Yar sana aydılmalı Sözler kalmamda Erkime koymadı Aytmasam sana Sen gerekmenin bu arzular dünyeme Gerek kıymekrin duymada yarmana Aydymsam boljak bolsaň gow artist bolmaly. Gow artistler köpüsi gow aýdymam aýdýandylar. Ya saz çaly bilse, aýdym aýdy bilse, tans edi bilse, artist üçin baýlyk da. Ağam. Hanjırıp dögönüň tenne. Ýaşap bilmen şu kagynyň günne.
Düşmanın sözünde duracağını bilsem, benim vaktim etim sen gelin ölsem. On bilmeýänni ondan bilip bilýär, ol ondan bilip bilýär, birek-birekden öwreni bermeli. Ýöne sunugat adam hemişe inçe bolýar, şol her bir zada inçe göz bilen seredýärde maşgalaňyzda bir tanqidi ýagdaýlaram ýöze çykýarmy? Uy, howgalo. İlk şondan başlanýar. Pikirlenişip, maslahatlaşyp edilen iş ol gün ýürege bar ýa-da. Sebäbi sunugat diýilen zat şu iňe bilen guýgadan ýaly. Her bir sözüň maksady, her bir mysal üçin piýasaň maksady bolýar, her bir görnüşiň maksady bolýar. Onuň sen öz maksadyň, sen keşfin döredýän keşfin maksady näme? Şoň aňyrsyna düýbüne ýetip, onuň her sözüň her hil aýdylysy bar-da. Hödürlenen ýagdaýa görä aýtmany başarmaly, şonu gözläp tapmaly. Adam, men ýan mermet ýagyma salam. Boşun çekip gelen kanıyma salam. Ýeňilersiň tap getirmän tygyma. Tuğum taşlap taqdim eyle tuğuma. Oy Allah'ın nazarın sizden soğumasın. Senden gaýdyn, iňisinden dogmasın. Toprağın takdirini yumrup turup menin şagallary şam ederin sünklerin. Şan verirsin her bir adam şanıma. Kan istesen garp bolarsyň gazyna. Gösüp hatırlanma. Nere ta hatırlan. Gösüp hatırlanma. Yurdun alanı. Institutda da şu okuwçylar bilen işlämizde de ilki bilen oturup şu haýsy piýesa bolsun ýa bir parça bolsun umumy ilki molum okap berýär, soň talybyň özüni okudýan näme düşündiň diýär. Onuň ol öz pikirini aýdýar. Molum öz pikirini aýdýar. Şeý dip gaty içkin işlemeseň halka ýetirmek manysy bilen ýetirmek gaty kyn bolýar. Gurbandyr. İyilik. İyili der kaçağa geçiler. Institutda kino we drama aktörlerine huner berýärdi. Ejebay gelneje siz bilen bile olam öz işinden daşgary talipleri okudýarlar. Şol talipler bilen iş alyp barşyňyz barada aýtsan. Mene Ejebay sahna dilinden okudýar-da, artistin ýaragy şo. Dili. Dili Hawa. Haçanna şol ýüreginden çykaryp, aňyna aýlap aýdanna şol ýerine düşýär, dürst bolýar. Ýa bir goşgu bolsun. Ine nussawy şahirleň goşgularynyň bir okulyş usuly bar. Şu döwrümizden şahirleriň goşgularyny okulyşyň bir öz düzgüni bar. Sebäbi nussawy şahirleň goşgularyna arab pars sözler köp. Şirwan hanyň sewdasy ne ajaýyp sewdadyr. Qyllan bir ýan agdyrsa kıyamet gün arswadyr. 120 sap gurulyp her sapda bir gowgadyr. Aşyklygyň joşuny akmaz uygun deryadyr. Bir jurgodan 40 haşyk ganyrdygymy bilmezmin. Owazla komaly bolýar. Emma şu döwrümizden, şu zamanyň şahirleriniň goşgyny okaňda şu durmuşda hyýaly gurrun berbilmseň, şonça tomoşaça gowy ýetýär-de. Arkadağlı at seherler, görkanadır, yaltıdır. Bakı savulmaz baharlar, ulus ilin bağıtıdır. Zümrü cahan güllü yazdır. Arkadağlı vatanımda, Türkmen düzüt şanı gelir, Bağtiyarlık baharına. Artist nähili bolmaly? Birinciden artist şu haýsy döwürde ýaşaýany gowy bilmeli. Taryhy gowy bilmeli. Şu jemgyýetde, şu döwürde halk näme talap edýär? Döwlet näme talap edýär? Halkyň gowunyň turujy eserler goýmaly. Ya şu kespi ýerine ýetirmeli. Anthony işlever. Siz men ýanmamy. Salamu aleykum. Wa aleykümselam. Başlan, siz Bayram Meredov mi? Owa men.
Men şu oglumy sizin toporňyza ýazdyraýsam dik geldim. Eger mümkin bolsa. Boluba bolor goli. Ýöne sportun bu görnüşi aňtada däldir. Wah, özüme garsa başga bir ýeňilrek görnüşine saljak boli. Özü ýöne taekwondo diýip ýerde durda. Sen ýüküň bilim bolmaly. Bilimsiz bolsaň şu döwürde tomoşaçylary anlandyrmak kyn. Anlandyrmak üçin hem sen özüň gaty ökde bolmaly. Köp taraplı bolmaly, edebiýatdan bilmeli, taryhda geçen wakalar bolsun, şu döwür bolsun, şonu sunwatyn üstü bilen timarlap şu tomoşaçylara ýetirmeli. Taliplerden hem özümüz keýandaşlary öğrenýärse. Şu artist adam mydama özüne işläp, özüni taýýarlap gelmeli. Misal üçin bir keşfi ýerine ýetirip, şonu bollum edip goýmalylar. Ýa-da şonu işletdiňçe, şonu tapladyňça sahna çykanda has anamy çykýan, tomoşaçylar bilen ýüzbe-ýüz bolanda öz aýtjak bolan pikirlerini tomoşaça düşündirmek aňsat bolýar. Özüňe sebäp, özüň gününden şonu işläp özüňe anamyň güýçli bolýar-da. Çağa zıkkan ýadynda galan ýagşy ýaman wakalar hiç ýadyndan çykmady eken. Men ýanymdan aýrylmazdım. Ýollyzda goňşy olamlar ýeködüň öräýseler. Hani altyjagyň nerede? Oňa näme boldy diýip geň alyp sorardylar. Girseň girip çyksaň çykyp edil kelkitir kelen ýaly bolar ýererdim. Enejan, sen maňa aýdyp beren şol täsin wakalaň, gyzykly ertekleň integem bulogumda ýanglanyp dur. Ne talipler bilen işleşýän döwrümizde şolaň bilmeýän zatlaryny öwredýär. Ondan şolaň berýän sorawlaryna dol jogap berip bilmesek, özümüz şonu öwrenip barýar. Şo öwrenmeklik biz üçin bir şu adam neme derler. Ýöne ejwaý gelince Muhammed Gulaga şu talib üçin, okuwçy üçin muallimiň bilmeýän zady ýok. Muallim hemme zady bilýär. Olaň pikirini şonýarmy? Sebäbi misal üçin biziň halipalarymyz bar. Hazır Anna Mehmedov, Ata Alov, Çar İsa Nurif, Nur Allah Verdiyev, oğullardy Mehmet Kuliýew, Oğulcan Niýazberdiýew, Welmurat Amanov, şular bizi her bir urdan taýinledi. Sahne hereketi, sahne dili, aktýoryň usatlygy. Ýöne şolardan öwrenen zatymyzy. Onuň ýanky öz iş tejribemizde gadananmyz bar. 30 ýyl gowrak bäri gadanan. Şo mollumlardan öwrenen zatymyz bilen öz tejribemizi goşup bizimni şu taliplere geçirmeliler. Olam bir yeterlik däl. Sebäbi mollum boljak bolsaň talipler şolaň höwetini artdyrmaly. Hökman sen borjun şol. Misal üçin bir piyesa göwni ýetmezdigen mümkin nä talipler. Başgara goýun goýaýalyň diýenlerem bar-da. Öz höwet edýän oýunly goýduraslar gelýär talipler içinde. Menem sen düşünürsiň soň bir içine giren sen özüň işleri dersiň höwet edip diýen mollum başgara zat goýulýar. Indi şonu sen şol okuwçyny höwetlendirmeli. Ýokman. Ine şolor ýaly pursatlar biziň okan öwrlemede de bolýardy. Biziň halipa muallimlerimiz biziň şo döwürde biziň öz türkmen milli eserlerimiň üstüne işleýärdiler, daşlar ýurt eserlerimiň üstüne işleýärdiler. Şonda bir talip özüni aňtadyrak alanyny kem görenokda. Halipalar şonda. Siziň özüňizde bol geçen ýagdaýlar. Biziň başymyzdan geçen zatlar, şo zatlar. Onu biz düşündirýär. Eger düşünmeýän ýagdaýyňyzda siz şoňa düşünýärsiňiz, işläp berseňiz, wagtyň geçme bilen düşünýärsiňiz diýär. Näçe kyn zatlarsaň özüňe gowy diýär. Artisti, talibi taplamak üçin. Käbir talip kitap okap, öz düşünjelerini artdyryp, öýdi bilip öwrenip gelýär. Käbir düşünmeýän talip wagtyň geçme bilen düşünýär. Sebäbi şo döwürlerde biziň öz halipalarymyzyň öwreden zatlaryny käbirini düşünmedik zatlarymyzy biz häzir sahnada gabat gelýär şoňa. Özüm dur Maralcan ona begener oğlum. Neden gidivereyim dayranlara? Gidivereceğim. Amanlar.
Ejaba gelence Muhammed Gulagany, siz daşyndan sahnada wagty taliplere bilim berýäkäsin lap görüpdiňizmi? Hawa. Dinlap gördüm. Öz çağlarınızda bilim berýäkäde sinlansaňyz. Indi öýde nähili häsiýeti ýa taliplere bilim öwreden nähili häsiýeti? İlki bilen talap edici. Çağlarına talap edişi ýaly taliplerden öz çağlar ýaly görýär. Talipler hersiniň öz häsiýetine görä işleýär. Şolaň ugrun tapýar. Şolaň özüniň hersiniň häsiýeti bar. Dogrudan öz oglun gyýdyň ýaly taliplerim. Onun birini gatyrak diýmeli bolýar. Birini ýuwaşrak diýmeli. Şol hersiniň bir häsiýetine görä çemeleşseň şonu dogry bolýar da. Kadim Horasanyna şeýle galaba. Jil Kemal 40 mergen adyny götürýär. O artist bolanyň bilen hem o mollum bolmak kyn. Öz edip bilýän zadyny birinden talap etmek kyn zat. Şo talibi düşünürüp, şo düşündürşüňe görä da şo talipden garaşlaryndan almaklyk. Ne öýde de çağlaryň hepsiniň öz häsiýeti bar. Nähil bulan häsiýetleri? Hersi birekden tapawutlanýanra häsiýetleri? Hawa hemmet bir meňestel. 3 tan çağı hersiniň häsiýeti düýünden başgaça. Meselem Fehodi bir hil daşyndan görenlerini ýüzi agyr diýerler. Ulumsy diýip her kim bir hil öz pikirini aýdýar da, ýöne şeýle teredende bolýan Fehod. Alça. Ol eni üçin şeýledir. Belki mine Şemşadym Fehod bilen bile kadyn nähiletdi Şemşadlaşdy. Fehod. Yumşak Fehodun häsiýeti. Yo, ýöne maňa da köplenç diýerler. Daşyndan eşitýärdim de entek maşgala gurmakap. Ay Fehod bir hil agyr ulumsy diýip ýöne soň özüm tanam soň düýünden başga adam men üçin. Bilem ok bir hil özüme edil özüm ýaly bir hil. Tersine de o daşyndan şeýle görmeýändir ýöne. Ýüregi ýuka bir hil adamlara da hiç şeýle bir ýamanlyk ýok. Gelsen sever yarım, kalbımın sultanı. Seyen yarım, yalvar yarım, kıynamaz ağrı. Yüreğimi açmağa, sevmesin içmeye. Arzuları yetmeye, sen gerek. Yüreğimi açmağa, sevmesin içmeye. Arzuları yetmeye, sen gerek. Şemşad siziň durmuşa çykyp gelen maşgalaňyz tutuşlugyny artistlaň sungatyň bir öýü ojagy şolaň maşgalasy da. Ene sizin kino we drama aktör hunaryny tamamladyňyz. Ýöne siziň maşgalaňyzda şolar ýaly artistler bardymy? Hawa. Men garratam. Artist, dramaturg, rejissör bolan Badar Amanow. Ogon ha şukurdan garaşyp dur. Geläýtik kelden kesip giderler diye. Ayey, ayey. Agırma. Ne aýyp berin. Ol pul töwdi var. Ondan soňra Sen dowam edýär. men birden boldy. Hiç kim ejemem, enem, kakam hiç kim garaşmady. Ýoksa siziň ejeňiz hakaňyz başga hunary Başga hunardan. Kakam Lukman, ejemem almaýyşgary. Artistçilik hunaryny taýlanýanda olar nähil kabul etdiler? Garaşmadylar. Ejeme göni ala edip başlady. Vay, o nirden nädip. Men üçin Kakama diýmeler. Kakama men öz ugrundan meni urup durjak boldy. Lukmançylyk. Lukmançylyk, ýöne. Menem ýok, ýüregimde bir hili Motorun Sungat ýakyn ýaly hawa. Sungat öz erkine goýmandyr da. Ejem başda o hiç alalasy bilmedi. Soň ýöne men sen sinlap gezdim diýe ejem düşündüm diýe şundan bir hili hawa şol uğurdan gidesin gelýän gördüm höwesin gördüm diýe. Garşy gelip ýatanda gowunasym geldi. Saňa ýigit. Goluňa aýlap bil tutandy. Dayanasym geldi saňa. Hanım ýigit. Janym ýigit. Sennek goçygida gowşup, sennek ýigide halal bolsam, hak yaradan biri bardan o dünýe bu dünýe radydyr janym ýigit.
Karabaşım sana kurban. Hanım yigit, canım yigit. Kuğu toraňyz soň, zähmet ýoluna başlanýandan soň wah ejemiň diýen saýlamalaken ýa kakamyň diýen hunärim saýlamalakenim diýen pikir bolupdymy? Yok, menne bolmady. Ýöne ejem şu wagtdan soraýa. Ýöne Semsadyň oýunlaryna baryp görýärler, ejesem, kakasam, höwes edip enesem hemmesi baryp baryp soňa guwanýarlar, öz ugurundan soň usat boljagyny ananýarlar. Muhammed Gulaga men bir zat aýdasym gelýärdi. Şemşat okaýaka institutda aýdym aýdýady. Ol häzir aýdýam. Aýdym, oýunlarda aýdýa. Ogam aýdýa. Tebe yollasam aýdymsa da. Yerge bolhoya vatanma zalimi kurban etsek arkada kalkınlardı bugüne Türkmen fırgatın ölürüşlere gelge bir vatanın şükradın. Söhbetini sen aýdymçy da belli bir derejede halipalar gördüm, köp beýtleşiklere gatnaşdyň, döwlet konsertlerine çykyp gelýän. Onuň oşo Şemşadyň aýdym-aýdyş ukybyna nähil baha berýän? Şemşadyň aýdymçylyk ukyplarym, artistçilik ukuyuça bar. Töweleme tansa ýokdy. Öýde bir aýdymçy bolýa, sen aýtmak gerek gelýärmi? Yok, aýtam, kömek etdi maňa. Ýazmaly aýdymlar bolýa, studiýalyk işler bolýa. Kömek etdi söhbet. Wekini bar, aýdymsam bolup bilerdi. Şemşat bilen nähil tanışdyňyz? Şemşat bilen tanışsam, Şemşat talip däldi. Yok, talipga tanışdym ýöne. Talip dälkä men gördüm. Bir bakışta dördü söýlemenne. Men o wagt 1-nji ýyllyk talipdim. Soň 2-nji ýyllyk talip bolamda, bulara 1-nji ýyllyk talip bolup täze institutda okuýarlar. Şonu gördüm, tanışdym. Yeketerim sen menne saklı elleň ellerde yeketerim illerde. Ýöne öň görüpdiňiz. Öň bir gele görüpdim oňa. Şonu tanışaýdym diýip galy. Men habarym ýok. Nerede var? Teatrda, so 4-nji ýyllyk talipler bolan goýan spektakllarynda biz köpçülik sahnada 1-nji ýyllyk kiçiler de biz şolan köpçülik sahnasynda gatnaşdyk. Şemşadym şonu enesi bilen şonu görmäge. Oýuna tomaşa etmäge gelipdir da. Tomaşa bolup geldi. Şonu gördüm. Oýun gutaran soň. Men 2-nji ýyllyk talipam, Şemşadym 1-nji ýyllyk talipga tanışdyk. Şondan soň guruluşyp başladyk. Ondan ýa-ki şo öz ugurumdan bir bolan soň, drama kino aktyoruny okamyň soň, molumlarymdan bir rapdy. Ondan köplenç bile sahnada da taýýarlyk işlerinde de bile çykyş edýärdik. Beýle kursdaşlarym bilen birlikde şeýdem 4 dil bilejek boldyk. Tekep birliğine bakman, kim hüçütlüğüne bakman. Sen dine beni küsersin hükman. Yoluma güller düşemo, ayak tozumu oşamo. Tapılarlar gövher dakan, yöne gönlüm bana bakar. Soň okuw oturduk, durmuş kurduk. Oguljamy boldy şonu. Tamam, Jelalettin boldy. Şeýdem şu adam bile işläp bersin, bile diýen ýaly men aýdymçy bolum dedi. Bir sym gotdy. Siz häzir nerede zähmet çekýäňiz? Bilýän, siz ilki okuwy gutaranyňyzda ýollanmaňyz baş drama teatrynda bolupdy. Ana şol teatrda da biraz awlyk zähmet çekdiňiz. Sebäbi siz çağılıňyzdan sahnada. Men şu wagt Milli Medeni Merkezining aýdymçysy. Ýurdumyzda belli estrada aýdymçylarla birlikde zähmet çekýär. Şotaýda belli halipalarymyz bar, kompozitorlar, halipa bagşylarymyz, aýdymçylarymyz bilen bile zähmet çekýär. Onlardan köp wagtlar öwrenýär, maslahat soraýar. Nurana bu izeleri durmada tansa çıkar. Ovodonca berip
arkadamyň döredip beren ul mümkinçiliklerini şu halkymyza getirmekde, wasp etmekde bir ucupsuzca bolsa da rahmet çekýär. Yurdumuzda geçirilen bir uly dabaralarda, konsertlarda çıkış edýär. O Kahraman arkadamyň tagalasy bilen daşary ýurtlaryna saparlara gidip türkmensin otun gorgodyk gaýdýar. Salam sana, yine geldim sen yanıma. Sana yüreğimi aytma, gelay bana. Salam sana, nerdelerimi söyleyen, sen süyücü sözlerimi söyleyen, mavi gözlerimi söyleyen, gel sene dine sana şunu diyen. Yine nerdelerimi söyleyen, mavi diyen süyücü sözlerimi söyleyen. Esasen sizin köp aydımlarınız söýgü barada. Söýgüni şırınlık bilen, lawazlyk bilen ýetirmäge başarýaňyzda öz boluşly ýoluňyz bar. Halk aydımlaryna maýdy bilýäňizmi? Men de o da utarsak halk aydımlara maýdyan. İlk başlarına Başlandı. halk aydımdan başladı. Kiçikämini utara gatnattım ben. Utara uğranıp halk aydım aydıp başladı. Son estrada ay senem aydı ya. Tu halk aydım o öktülen son o estrada mene şeýle düşünýän ýeňil düşýär diýär. Teligat beripdi sana bir azayıp bölünlük. Sen gönlüm serbi boyluyum şahirlara kadarlarım. Sen gönlüm serbi boyluyum şahirlara kadarlarım. Yüreğimde yalan lawlar görmesin men günlüğü. Aşığını yakma bile juwan kalmam seni bil. Aşığını yakma bile juwan kalmam seni bil. Sahnada bile çıkış edýän eken ýeňe talip döwrüňiz. Ondan soňra baş drama teatrına dähmet çekdiňiz söhbet. Umuman aýtjak bolýanym, geliniňiz Şemşat bilen bilelikde keşp ýerine ýetirýäňizmi? Bir kino filmde bilerek keşp ýerine ýetirdik. Bagtaken bagta garaşmaklygym diýip rejissor Gulala Kedrat Gulyban düşüren filminde. Şemşatyň dogany bilýäňizmi? Yok, kardeşi. Dostum. O, bula aydym şygyr. Bile ulalan çağalıktan bula aydym şygyr bolýar. Menem şoň çağalyk dosty, şoň aydymlaryny ýadga geçirýän oglan. Şu kinoda yerine ýetirýän keşfim özümi durmuşda hyýaly gördüm men. Sebebi şu kinoda men aydymçy bolup düşýän. Öldürmüştaq, senne bar häsiýetlerine ýakyn bolan. Şogydyň häsiýetleri. Senden ayrılıp öğe batılmıştım. Akvalım tayım bir saylap geçtimi. Menin bu pek sevimden bönüm geçtimi. Yarın gayrada koyup aşka düştimi. Şemşat sen ilk gelin bolup gelende menden ýaşynýardy. Menem bir ýerde işlemele ikimiz aýry ýaşmaňy diýdim. Onuň sahnada da menden ýaşynjakmy diýdim. Bizim kärimiz soň bir sahnada bile oýnamaly molluk. Äme buronum var diýip ýeden edip görmeler öýdü. Haneliç, uzak görülen yağdak gelendiniz. Gelin bırak çöreğin. Şun bir kiçelek toy ediyat biz. Kiçilek bir toy. Toy ulrakta tutman ekeniňiz. Olarak toy ne deyip bolsa urşu toradan eder. Haneliç. Sizin bu jaltanıňyz bilen, bu iş yapmazlygyňyz bilen, bu toy meclis geçirip berşiňiz bilen yeňiş entelentekler bolmaz. Yeňiş üýde çekýänler hem siz ýaryp meclis söýenler. İş yapmazlar dämine? Han Murat. Şu wagt gün ortan. Adamlar bir bırak çöreği izinler. Son tura ayırtıydım hemen. Hakkat. Kärimiz näbidin bi? Ýeżaway bilenem menem başga biriň aýaly bolup oýnaýar. Başga biri men aýalym bolup oýnaýar bir sahnada bir spektaklda oň alam bolup bilýär-de. İlk ýaş kara gawan ýa-da bi. Bit bak sorry. Oğlanın eline görse kim bolupsun? Sen. Şoňa bakara öwreşdi. Öwreşýän eken wagt geçdi için. Adam da
Menem başga ýerleriň oýnanyna gawanýadym. Gawanmak täze näme bolýar diýsene, bir hil duýgy bolýar. O sen düşünýän, şoň käri. Anandyryp bilýän ekende. Şo anandyryp bilýän bolmaly. Anandyryp bilse, tomoşaçam şo ananýandyr. Daýym han. Ayrıl darın aslından. Olmasa seni ben bilirim. Cennet! İkisinden dara çekin! Sahnada en kıyın zat söýgüýüni oynamak. Söýüşýän bolup oynamak, sebäbi duýgu da, duýguýyna oynap bolmak. Kıynan bolsa hem kişiň isleýän, hem aktörüň isleýän keşfi. Isleýän keşfi özüm şo sahnada 1,5 sagat, 1 sagat çykyş edýän bolsaň, sen şo 1 sagat, 1,5 sagat şonu söýäýmeli çynyň bilen. Bolmasa tomoşaçyny anandyryp bolanok. Ah yarım, ödüm güldür beni bir necillada. Muhammed Gulaga, sizi qaqaňy nähil terbiýeledi? Birinji bilene biz bara köp çağa bolamyzsoň. Onun Köp çağa diýende ýere geldi, aýtsaňyz näçe dogansy? Biz 7 oglan 2 gyz. Ejeme öý hojolukçy. Kakam hem bir öýdi, ýani gaýşmýar suratkeş, surat çekýärdi. Onun mektebe gidilenine okuwda näçe bahalsaň, şoňa görä pul bererdi. Onun ýadymdan çykanap da käwat günnölüňe gel seredýät da 5 galan bolsaň, gowjy pul berýärdi, 4 galan bolsaň azyrak berýärdi. Ýöne şoň bilen birlikde de seni höwetlendirýär ekenne, bilesi geljilige. O ýanky dörejilik işgärler gelen wagtam Türkmenistan halk gazetesi aşyr berdi, Kürt gelerdi. Belli suratkeşimiz Durdy Bayramow, Mehmet Memmedow. Şolar ýaly adamlar kän gelip özlerim şu dünýäň ähir ugry boýunça gurrunlar edýärdiler. Taryh hakynda şeýle gyzykly gurrunlar bererdiler de. Bu şu elmeden baňa diýäni şu köp öwren näşular ýalatlar köp diňle, ruhuň baý bor, kalbyň arasy bor. Men şeýit terbiýelýär-de kakam. Salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Olmaya baylanıp, armanda. Bak ýaňymy. Owo. Yalqap daýy, sizmi? Owo men Yalqap daýy. Eje gelip dursa. Oğul nabat gurgunmy? Şükür. Meredin edil özde. Ho, Hudaýa şükür. Beýişip durmalyň, ýörüň öýe baralyň. Gözel Yalqap daýy. Bagy ek soň ýiräýeli. Kakam pagiram başlan işini soňlaman hiç oturmaz. Çağlykdaky tejribeňiz öz çağalaryňyzy terbiýelemäge kömek etdimi? Siz şolar ullandyňyzmy? Howala on ulanmasaň bolmaýar, ol ulut durmuş tejribe häzir ol. Gyýdan öz bir terbiýesi bar, gyýy bilen esasy ejeleri kän gurrun edýärler. Ýoksa menem özüm hem gyýylan bilen edil öz ogluma garaýşym ýaly garyan ýöne her bir sorak berdiňizler. Her seniň häsiýeti oýunça diýdiňiz de. Näme diýseňem ata-babalarymyzdan aýdylan söz bar da. Oglan öýlenýünçe senkidir, gyýy ölýünçe senki diýip. Gyýy bir hil mäherli bolýar. Mesela üçün men kiçike aýdyp bereýin, ejewaý ýadyňa düşýärmi? Töhöçan gel bir kellem agyrya kellem okulap berdi ýa-ni kirek şey diýetdi. Bolmy kaka diýdi. Emma söýlä diýen bolyn ýa selbä diýen bol ikisi şol özüň aýrylýan şeň şo okulap oturlar da. Gyýy has meherli mülakatly bolýar enata. Mene şeýle düşünýän. Onuň hem ejewa gelenje gyýy çağı bir hil ene hasam ýakyn bolýar-da. Sırdaş bolýar. Enesi gyýy üçin. Ha, ola. Çağalar bilen köplenç eje bolýar ýanyndan. Şo
Şoň üçin eliş etmek, tikin satın, bularny tikin satyny öýet bağlarlardan hem käne öwrenirler. Hawa söýleýän bir keşfiýatyma düşýär, ol kino filmde tikinçi gyzlaň töweregine oturup alla näme tikin edýärdi. Men bağlarlarymyň özi madama elişleri bilen gaýma, ýaka, köýne başladylar. Onuň kimidin köpräk işlemeli wagtlarymyz sağalar enelerini oýtgaýdyk. Onuň enelerini alan wagtlary bağlarlarymyň işlerini teredip şondan öwrenýärdiler. Telewizana gaýma da edebilýär, tikin maşin, eliş edebilýär. Sağalara egleşik örmeli bolsa örüm örebilýär. Ejaba gelince oğluňyz bilen geliniňiz taliplik döwür tanışypdyrlar. Siz Muhammed Gulagy bilen bile okydyňyzmy? Hawa, bile okudyk. Bizim okuwa giren wagtymyz, bizim öz ýurdumyzda şu kino we drama artisti hünäri boýunça ilkinjide talipler kabul edildi. Okuwa saýlanandan soň birinji ýyl talip döwürlenmez. Şonda tanışdyk. 81-nji ýylda. Birinji ýerde gürleşemizde ýadyňa düşýärmi? Şol institutdan çykyp şu Magtymul şaýolundan ýörep, Magtymul atamyzyň ýadygärliginiň ýanyna gelipdik. Hawa. Ejaba gelince sizem paýtagtdan mı özüňiz? Ýagysam sala ýagyp durdy ýadyňa düşýärmi? Hawa. Yo men paýtagtdan el men özüm Mar vilayetinden okujaň bile tamamladyk. Ondan soň Muhammed Gula gulluga gitdi. Goşun ulluğundan gelip hem toy etdik. Harvy gulluk bu synagdyr enim. Ol ruh hem beden synagydyr. Ol mukaddes borçdur. Men kakan ýaly harwa adamlara buýtanýan. Olar hakyky gahrmanlardyr. Daşyňyzdan synly adam diýdi Atalaw Halipamyz, Sona Muradowa, şo teatryň ýol başçysy Atalawam näme baş rejissördi. Onuň biri Mara welaýaty guratdylar. Onuň her kim öz welaýatyny işlemeli şo tak diýip onuň soň men çağırdylar da sen şoň bilen halaşýa diýdiler, on çynmy diýdi. Siz de wat söz aýdypdyňyz mejaba gelince. O, näme üçin gelip aýtmadyň sen diýdi. Biz Mara uratmadyk diýip derre gyna getirdiler onu. Bärik 7 ýyl birek garaşdyk. Bir ýerde de ähmet çekdik. Wah can oğlum, menem sen höwesiňe böget bolasym gelenok. Ýöne gorkýan. Korkma ece sere saplı bolarım. Beýdip çağan saklap bolmaz Maral. Ontoňam gorulun öde çöp kaçar diýipdirler. Ontoňam men tälimçisine gowç edip tawşyryp gaýdaýar. Bordy ya ece. Bolýa oğlum. Ýöne sere sap bolgun. Bolýa ece. Muhammed Gulagy men ýadyma düşýär, siz ýaňy-ýaňlarym ýaş oglanyň keşfine çykýardyňyz spektakllarda. Ona neje oglan bardy. Oğul bir hanyň hyzmatyndan typyp bilmänýär. Ýene bir hany başma ýapaýyn men eýledirek çory. Onuň ilkinji serpay, şonu ýaş. Gazallar döretdim ýüregim joşup. Gözel şahym ötün günäsini seýdin. Men bar günäm sizi yürekden söýdim. Ikbalymdan gatrady da sebäbi men kän ýyllap şo ýaş oglanyň keşfini ýerine ýetirdim. Türkmeniň şahsiýetleriniň keşfini ýerine ýetirdim. Şo zatlaň öýde men bize indi durmuşda diňe bir işlemek üçin näl, ýaşamak üçin hem uly sapak durmuş ýolunyň tejribesi. Şunça ýyllar beden hyzmatlaryna sag bolsuňa derek düşmana dödüp kemsetdiler diýip göwni galmazmy? İki dünýä bizden nadyr bolmazmy? Muhammed Gulagy, sizi teatrda Oroş diýip tanýarlar, köp ýerde Oroş diýip tanýarlar. Asylga hakyky adyňyzam köp kişi ýadyna da düşenok. Bu atyň spektaklaryňyzda, döreden keşpleriňizden galan näme bilen baglanşykly Oroş adyňyz? İlki maňa Orazgeli diýipdirler. Onuň goňşymyň hem gapdalyna ogly bolup dur meňe diýdi ýanymdan. Olaram bizem Orazgeli diýdik diýipdirler. Oraz aýyna doglanna biz. Onuň Oraz aýy geldi, şu Oraz, onuň enem pahirem diýipdir, onu men Oraz berdi ýaýaryn diýipdir. Onuň kakamyň dogany bardy, Suhan kakam pahir, bilen ýok,
şu Muhammed Kulu diýip iň aňar karkamyz. Birinji arkamyz şoň ady galyp barýa, şoň adam goýjak diýipdir kakamyň dogany. Şey diýip men adamy orad berdim diýip tutýarlar. Ýuwaşlyk bilen Muhammed Kulu adam galyp barýa, orad berdi. Onuň ilki oraş diýip başladylar, soň oroş diýip başladylar. Gysgaldyp. Onuň käwat, suwat, mollumlaň käýarmy institutda da yereşem diýip berler maga. Adam ýaşydyň ady köpem diýerler. Eger biz ata-babalarymyzyň ýoly bilen ýöresek, Allah Taala ilmi damy bizlik bor inşallah. Ejemay gelende näme diýip ýürlenýärse-de? Oraş diýe. Diňe hakyky adam gulluk dostluk tutýar Muhammed Kulu. Hemen men tutýan. Biram sen tutýar. Şemşadyň ejesem tutýar. Oy, gudalaram hemmesi, babam ejesem Muhammed Kulu tutýar. Siz özüňiz haýsy adyňyzy tutsalar gowarýaňyz. Ne var özüme so barada pikrem edýän käwat men. Tebe oradaýda olup durun, aýş orad diýselerem erbet dälýän. Ejeway gelende jaňa mady atda kılan öýdýän. Atda şırak malam. Orad Cemal'mi? Orad Cemal diýip kaptalnyň Kaptalnyň ýanatda kılanna Orad Cemal. Ýöne hakykady Ejeway. Näetdiň oglum? Ýeňdiňmi oglum? Ene söýüljäniň adyny özüm tapdym men. Ýaşlykdan şu türkmen halk aýdymlaryny, sazlaryny gowaram, soň söýül harlyklaryny sazam gatry görýärdim. Özüňiz aýdymam aýdýaňyz? Owa aýdymam. Garyp başyň ýalňyz ýerde, düşüpdir tükenmez derde. Düşman köňlü bolly şerde, ýörgideli aýlamyndan. Kakam sağsalardım, bana aydım aýtdyrýardy. Edil şoňa söhbetçanam, ay ýaňy dil bitende de, on tuweleme şo men aýdýan aýdymlamy, şo hesretli söýü kyssasyna aýdan aýdymlamy, aýnalar aýdym bar, şo söhbetiň aýdymlar. Şonu bilýärdi. Bugün düştü intidarı, ballı arkaç aynam. Seni duşurdu ihlasım, ballı arkaç aynam. Kalın devran senin biledi, ballı arkaç aynam. Serpay ansamblyna gatnady, şo taýda aýdymçy bolup bir talim işledi. Spektakllarda soň şey dip işläbersen tejriben artyp berýärdi. Dükkan nädir ogusagyň gany? Bizde janyň berer dogun. Almaýarjan. Dogun dost bolýanlar, dogun. Söýüp arka bolar birek birege. Söýüp sarpa goýar birek. Der kar bolsa janyň baş eder insan. Ýöne guragaça çalmaz ne haqqan. Şu pursatda men söhbetde ýüzlenesim gelýär, sebäbi en ata bolsaň hemişe öz perdendiň geljegi barada pikirlenýän oň okuwyny, zekini duýup bilýän esasanam aýratyn, ene şonu duýup bilýär. Ine söhbet öz ogullaryňyzda nähil okuwy duýup bilýäňiz. Hem ogullaryňyzy terbiýelemekde, özüňizde bar bolan tejribäni şu ogullaryňyza geçirmekde. Megerem kakaňyzdan alan köp bir mektepleriniz kömek edýänler. Owa elbetde hakamdan aýtýaly. Sen plankär saýla, sen plankärde boldyp bolmaýar diýär açaga. Uluglyma zehinije, ýöne hasam şu turgun molosum gelýär ola. Futbol oýnasym gelýär. Turgun molosum gelýär diýär. Sunwatdan işe ýok, ýöne gidip börenlerinden aýdym barym aýtdyryp berýär. 4 ýaşynda kiçira. Bir kilden sporda da beresim gelýär daşyndan okuwnyň. Ýa bolmasa ýaşary bir. Faýsyn otuwan bir aýdymçylyk otmy. Hersinden birazajyk bir öwrenip onuň öwrü haýsyn saýlasy ugruk giderýärler. Öz pikirime şonýaly. Açılsın tehranın gülleri, söýgü arzuları
sordum, haýsy görnüşi bilen meşgullanýan sizin surata düşen kino filmiňiz bar. Trollar barada, sport. İlkinji adım o. Şoň üçinem söhbet. Beýliňi gaty berip guşamadan bolmaz. Nädir? Alyp çykarsyn. Nesip bolsun. Bolýa. Bar onna senim akşam açyly deýinjiň alyp gel. Sag bolun. Onda taekwondo sportunyň türgeni bolup düşdüm şu filme. Ola ma kıyın düşdü dogry masam men başa söwüş sungoty bilen kiçkämem meşgullanmakdym. Onu öwrenmeli boldum, kıyın düşdü. Men özüm boş wagtlam futbol oynayan. Çağqanda oynadym häzir. Şu adam oynayan deň duşlanma bilen bir agzyrlykda üçüp kepdi de bir gün futbol oynayas. Özüm yok sensiz hiç daha soyunum men bu dünyada. Diňe sen hakda bar pikirlim. Düşünüp bilemem ki öne bolsada. Hana aýtsaňa gelmana. Sana ýatma geçenler. Seni unutup bilmem, yüreğim unutup bilmem. Yine de tutup bilmesem bilmem. Biz haçanna teatra baranmazda şo teatrda näme oýunyň boljoklugyna ýa-da haýsy bir pýesanyň şowuny şo ýerde görkezilýekligine garamazdan biz teatra barýar. Şol spektaklyň içine girip biz artist bilen deň derejede bile aglaýas, deň gülýäs, esere dahaly bolmadyk wakalar kelemizden öz-özünden ýetip gidýär. Demek şo ýerde bir artistin şu keşfi ustatlarça yerine yetirýänligi hemen biziň ýüregimizde täsir edip bilýänligi. Indi şu ýerde wakan hawa. Indi şu ýerde şeýle sonra ýüze çykýar, şol waka ýa-da şu keşf artiste nähil täsir edýär. Egerde şol tomaşaça şeýle täsir edýän bolsa. Artistin özüne täsir etmese, tomaşaça täsir edilmez. Şu kıyınçly waka bolsun, begençli waka bolsun, şu men başımdan geçip dur şu wagt diýip sahnada kan, şu öz başyňdan geçirip aýtmak da artistin kıyınlygam şol. Onu o ýerde ol meselem Jumany oýnaýan bolsa, Juma bolmalymy ýa Muhammed Guly bolmalymy? Sen Muhammed Gulydyňy bilýän özüň. Şol men Juma men, şu wagt men başyma şu gün düşdü. Şundan nädip men baş alyp çykmaly? Bu navlu çok bolup gelenim ucunu yitirdim. Hav mene kelebin. Çöderden çöktürdi, çöderden çöktür. Ey Cebrail! Sonra yaradan haktan. Men bulan hayti bir arka çıkmalı. Bulan davatın sen özün çöpür. Diňe bir agladyp ýa güldürmek dälle, şol tomoşaçynyň pikirlenip bilse, ýagşylyga uýdurup bilse, sunwatyň maksadam şo da adamlaryň kalbyny, medeniýetini, ruhuny baýlaşdyrmak, sahna aýna diýip ýöner aýdylmýar. Durmuşyň aýnasy. Durmuşyň aýnasy sebäbi şol artistin bilim derecesi, medeniýet derecesi hem görünýär. Tomoşaçy şonu görýär. Talip döwrümde teatr geýmasylan ýerden başlanýar diýär. Teatrın gapysyndan giren soň näme üstki egil başlaň çykarýan, asýan geýmasylan ýerinden. Odan näme üçin şeýle diýip ýazylypdyr diýip mollumlara, halipalara sonra görýär bolýan. Teatrın içinde gireninden soň sen öz şahsy durmuşyňy teatrın daşyna goýup oýa, sen teatrın durmuşy bilen ýaşaýan. Zarym çekip oturaryn oğlan sen. Aýralyk dagyna hergiz dönmerin. Uzak ýola gideninde eňlen sen ýoluňa garap durar gözlerin. İlkinji halipalymyň biri Türkmenistanyň halk artisti Hazy Anne Mehmedow şeý diýipdi de men şu hiç ýadymdan çykan o. Sahnany, teatry söýmeklik ýeterlik däl. Şoň ışgyna düşmeli ýa-da. Ben müthiş olmaz senin emrine.
Bilmeden bilip koy kalan ömrüne. Hancarın tıyığını sayladı Türkmen. Oğlun ne? Tuğunu sayladı Türkmen. Men kovumdan razı. Oğlumdan razı. Giyce ünlü kelleğinde şo bolmaly, şoň bilen ýaşamaly. Ne ejaba ikimiz bile İsa gatlayan döwürlemmiz. Käwat mında da bolýardy şol birden ya menne de bolýardy şo bir spektaklyň oýunyň üstünde işläp ýören döwrümüz bolsa içinden gaýtalap barýan, sözleň gaýtalap barýan, birden daşyna çykaran duýman galýan köpçülik gerdedi. Şoňal kän boldum. Woş diýen, "Uy, soň bilikka. Şoňal öýüň ananmasaň tomoşaçyny anandyrmak kyn." Oglum, biz bu gerek çapga gatnaşmaly. Näme üçin? Oglum, beňem 3 gedek ikinji bolup geldim. Onuň sen bir aýlap öýüňe gitip bilen oba. Şu artistlaň eýen belli bir pikire gol berip ýaşaýanlygy şol sahna çykanna. Indi aýdymçylar sahna çykanna, şol sahnaň artistik hökümine çykanna nähil pikirlere gol berip çykmaly? Aýdymlary ýerine ýetirenler. Aýdymça bedil soň ýaly. Ýaşamaly aýdym bilen, aýdýan sözüni bilen ýaşap aýt şonu. Kaýdanym da, gow aýdymçy, gow artist bolýar diýdi. Nefes diyer çeker darın Magam arzu sen didarın Can fidadi minsin yarım Yüzüm sürsün daşlarına Yüzüm sürsün daşlarına Yanıp men, yanıp men Yanıp men ataşlarına Yanıp men, yanıp men Yanıp men ataşlarına Çıkabilme, çıkabilme Dür deryadan çıkabilme Yakabilme, yakabilme Doğduk beni yakabilme Muhammed Gulaga, siz aýdym dinlemäge gowurýansyňyz. Gowur. Söhbetiniň aýdymlaryny dinleýäňizmi? Birinji men dinleýän. Lezzet alyp dinleýän, näme üçin dinleýänini bilemi. Ýöne belki şol baha bermek üçin. Oglum bolaryň üçin dinleýän, hakykatdan hem dinleýän. Ýaşul adamlar halk aýdymyny gowurýar-da. Könürek aýdymlary gowurýarlar. Ýöne şu döwürde ýaşajak bolsaň, şu döwür bilen aýakdaş boljak bolsaň, şu ýaşaň aýdymdan dinlemäni başarmaly. Käbir aýdymlary kakam özüm talgy berýär. Maňa şu aýdym ýerine ýetirsen ýerine düşürmek diýen, halk gowarşylarmy diýen diýip, meselem şu düzlerim diýip bir aýdym mader şu aýdym kakam maslahat berdi, oturup öýde öwretdi, sözlerine çen ýazyp berdi. Sağdım maslahat berdi. İşten gelip akşamara sen yoluna bakayım Gel gözünün cemalıma teşne kalbim yakayım Gel gözünün cemalıma teşne kalbim yakayım Aydın giysen görünüm barın yere kakayım Gel boynuma yıllardan küncü düdüp takayım Sizin maşgalaňyzda iň gowurlaýan tagam? Mene şu günni ýaýaýyn, günni 3 wagtyny ýaýaýyn. Gaýnatma şoragy bar. Iň gowurlaýan tagam şol. Şol şol şo tagam birinji ýerde bizde bolýar. Ana faqat ejeň elfijimi ýaşaýan. Ha, elbi diýem. Şo tarapdan gıýırlamam, ejewayam, söhbedim, şemşatsanam, ellerim süýjü, dogdanam. Men şemşatsan ilki gelenine men tek ilk görmedik naharlamam idim. Men pişirip bilmeýän. Gen naharlar, her türlü naharlar pişirip elem tuweleme bir süýjü. İnternetden gözläp tapýar-da. Ay tapaňdan pişirme de taýarlama da gerek am. Süýjülik, usfatlyk gerek ama. 3 milyonda sadakada özümen pişirýän nämen. Köpüňem naharny pişirilýän. Onu söhbetsanem köpülen gelýärdi, eli boş boldy, nahardan atar berýär. Elem Eýlensek, daýym bilen gelsek söhbet çorba atardım diye dün palaw pişirdik. Degen ýer. Aşığın koydum divana Kaddi ul kamati
Haytimiz öňürti gelsek nahar pişirer ýatdy. Däbe urlup gitdi de. Şo söýle öňürti söýle pişirýär. Şemşad öňürti şemşad ýa. Benim gaynatamyň pişiren naharlaryndan ilk gördüm. O tagamly. Ana men size palaw pişirip bereyim. Palaw pişirýär. Ýörüň. Garagana bizim sehojumyzdan tamamlap bar ýa-da. Üstünden ençeme kervanlar geçen Türkmenistan ipek yolun yüreği Kervanlar bilen dünya yol açan Türkmenistan ipek yolun yüreği Üstünden ençeme kervanlar geçen Türkmenistan ipek yolun yüreği Elbette bugünkü berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwründe halkymyz bagtly döwürde ýaşap şu durmuşyň hödüýürini görýärler, döwrümizin lezzetini duýup ýaşaýarlar. Bolalyn ýaşaýyş durmuş adamlaryň zähmet çekýän ýerine de ýa bolmasa başgarak bir dinçarş pursatlaryny da görmek bolýar da. Indi şu günkü her bir döwletli maşgala öz zähmet çekýän hunärine buýsanýarda ýa bolmasa şol zähmetiniň hödüýürini görüp çağajyklaryny gowanýar, şeýdibem öz durmuşyny gözelleşdirýär, öz durmuşyny öz sadaşdyrýar. Näme şuň kunna biziň ýurdumyzda toýlarymyz toýlaşýar. Her bir toýdur bayramlarymyzyň bezegi elbette siz medeniýetini we teşkärler bizden bilýär. Indi şuň kunna iýleşlerimiz hem ýürekden çykýan mehr muhabbet sözleriňiz de mätäşde. Indi mümkinçilik döredise hodymyzyň ahyryna ýörek arzuwlaryňyzy, iň süýji isleýleриňizi, arzuwlaryňyzy iýleşlerimde ýetirip bilersiňiz. İlki bilen aýtmalar biziň şu eri Türkmenistan watanymyzyň asuwdalygy. Bize döredip berýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutumyzda da hormatly prezidentimiziň eserlerinden sahnalar goýýas. Şoň ödem biz üçin ine bir gollanma mektepde. Hormatly prezidentimiz biz üçin şu ähli edýän aladas üçin jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, il wagtly, ýurt wagtly işlerine de elmedam üstünlükler arzu edýän. Maşgala dünýäniň berk bolmagy üçin ähli taraplaryň mümkinçilikler döredilýär. Indi şular ýaly ähli taraplaryň amatlyklary bolan jaýlarda ýaşamaklyk biz medeniýet tanywat işgärler üçin buýsançly da. Her bir enatan arzuwy, buýsançy şu ýetişdirýän çağalaryny ýurdumyza ilgüne yaramly adamlar etip ýetişdirmek. Şeýle maksat bilen çağalanmady östirdik, kemala getirdik bilen herse özüniň göwün söýen närini eýesi bolup ýör. Indi biziň çağalanmaz öz çağalaryny şeýle ýurda ilgüne yaramly çağalar edip terbiýelep ýetişdirerler. Mundan meýlägen özümiziň rahmetimiz bilen, sunatymyz bilen halka hyzmat eder. Şeýle ajaýyp durmuşda ýaşaýanyň üçin hormatly arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýar. Hormatly arkadaşymyzyň ähli tutýan tutumly işleri rowaj alsyn, jany sag bolsun. Şeýdip biziň öýümizde gelip mehman bolmaňyz, gowgadakly görünler etdik. Size sag bolsun aýdýan. O gelip durum öýe elmedama. Şeýle hem gahrman arkadaşymyzyň edýän aladalaryny biz her adymda duýýas. Hasam ol bize sunudy işgärlerine şu döredilen gözellikler, ajaýyplyklar, gerek zatlar biz şäheriň islenlik çetine çykamyzda, islenlik ýerine çykamyzda biz şol gözelliklerden ilham alýas. Şol zatlar biziň işimize uly iterge berýär. Onuň üçin şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadaşymyzyň biz üçin döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin tüýsürümde sag bolsun aýdýan. Bizim öýlerimizde şu döredilen ajaýyp mümkinçiliklerden peýdalanyp öz işimiz bilen şu ýurdumyzyň gözelligini wasp eder, aýdymlar ýazar. Gahrman arkadaşymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, elmedam il ýurt bähwitli tutumly işleri rowaj alsyn. Ýurdumyzda elmedam toýlarymyz köp bolsun. Köp sag bolun. Kervan saraylarda aydın sabedi argın göwünleri alaýar edi. Bugün dünya var ýar uzanyp Türkmenistan ýepek ýoluň ýüreği
edi telegörjülerimiz gepleşigimiziň şu gezekki sanyna Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Kulu Kasymowyň döwletli maşgalasynda mihmançylykda bolduk. Bizde yeni bir ýola gepleşigimiziň ahyryna ýurt parahatçylygyny, maşgala agdy berligini arzu edýär. Biz bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutumly işleri hemişe rowaj jarsyn. Arzularyňyz hiç wagt ýola adaşmasyn. Goýularyň iň arzulanýany, iň halanýany yetilmeli menziline barp bersin. Hoşsag bolan, edi dileşler.